sayfamda YouTube kanalımın sılkası var. Şoňa da geçip patpisat edip goýarym. Padjaşk edin. Haýsy kanalda, YouTube kanalda, Instagram sahypamda 1000 patpisçiga ýetsek, patpisçiklaryň arasynda bir kiçiräjik rozygryş etjek. Aýsam bolsa biriňiz begendireli. Milletine men munýan maşinym Hyundai Solaris 2020-nji ýyl 1.4 motor, 6 skor. Amerikada Solaris del akcent tolk gelýär bize. Bizde gizete şunun narxy 1 milliard öýdýän, 1 milliard we şondan ýokarrak. Şäher içinde gizete 7-7,5 litr zat ýakýa. Normal maşin. Şäher içinde bolýa, edil bir krey etjek bolsaň. Kiçirek çamza maşina o krey üçin bolýa. Alyp basybermeli. Ýöne dalna del, dalna bir ayda ýylda bir gezek ýarym gezek gitseň bor. Olam bir özüň kuler öle. Tak dalny üçin 1.4 kiçirek gelýär buňa. Şeýlerek maşin. Berkli var daýsak edil. Şu motor koropkalar var. Prostoy. Robotomda koropkasy, yeni görümde обычный avtomat koropka. Koropkasy ýene mehanikada möwürli. Короче, lipistowa derek. Öňe iza. Plus bärik ikken öňe iza. Motorum şonýal обычный atmosferny motor. Hiç hibridem del, turbina da yeni görüm del. Обычный Türkmenan gowuryan обычный motor. Yarad maşin şunýalrak bilmedim Türkmenistanda bu maşinler adamlarda höwes alarmy, almazmy bir hili. Amerikada ýöne 2022-nji ýylda Короче, akcent model çıkarılması besedilýär. Amerikada ýören ok bu. Короче, Amerikada kän geçen ok. Şoň üçin kopartdy zatdan görseňiz degimli ýagdaýyny 2,5-3 müň ödem alyp bolýan wagtlar bolýar şu maşinlary. Maşgalam ullal etjemir krey işe gatnar diýseňiz ene. Şunýaljak kiçik maşin alsaňam bolýar.